Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 20 aprel 2025 ýyl. Bugünkü temamyz dünýäde bolup geçen wakalar hem-de Türkmenistana degişli wakalar bilen baglanşykly boljak. Dünýäde diýemizde esasy mesele esasy şumaha dünýäde syýasy rol oýnaýan Amerikanyň Birleşen Ştatlary bolupdyr. Ine bulara minni ýuwaş-ýuwaşdan pellehana geläýdiler öýdýän. Dünkü bolan dostluklaryna ýa oradan wekiline ýa-ni Fransada aýtdylar, oşular ýaly Amerika pikirdiýä ýa ola garşy däl, şu ýanky Krim ýarymadasyny Ruslara bermeli ýa Orslar şonu eýelemeli ýa almaly ýa şolaň hasabyna durmaly. Onun daşyndan ýene-de bir kerden maglumat bar, diňe şo bilen çäklenilenat. Diýilýän zat ol şu mahal basyp alan oblastlar bar, ýa-ni welaýatlar Orsiýadyň soňky 3 ýarym içinde 4 sany welaýat. Bulara mülkkeligine Orsun territoriýasy hasaplanmaly diýilen beýle bir teklifim bar proýektde. Bulardan hem daşgaryn ýene-de indiki hepde garaşylýarda şol Ukrainanyň seýlek duş gelýän gymmatbahy baýlyklary bar ýerasy. Ine şonu hem Amerika berilmeli ediljek şertname bar. Ine şulan haýsy biri nähil tertipde haçan gol çöküljek, näde brazylaşyljak, olentäk belli däl ýurtdaşlar. Ýöne şol Amerikalyň islebi şol Putin onuna maňryk gitjek, o tarapdan berilen habara göre şol Amerikanyň edýän teklipleriniň 90% bilen bir razylaşýar. Demek üstüne ýene 10% goşmakçy bolar. Näme nähil haýsy akly hyzmat edip ýa gulluk edip bular şolar ýaly netije gelýärler. Sizem hayran, menim hayran nerje ýalyny ýurtdaşlar şolar ýaly ýagdaýlar bolupdyr. Ene gün açyk aýtsak, şu taýda bir aýsam bolsa gaýry döwletiň territoriýasyny o eýesinden soraşman ne gün güýçliňki gowurga diýişliňki dip territoriýasyny al bölüp onu Orsiýada berer ýaly ýa ol döwletiň ýerasy baýlygyny isledigiçe özüne alar ýaly olar ýaly dünýä ýüzünde kanun ýok. Bir zat bar, şol düşünje anarhiýa diýilen bir düşünje bar, şol bir kanunlyk aňmy diýdi. Kim näme ede bermeli gün güýçliňki gowurga diýişliňki. Amerikanyň şu mahal ýa Donald Trump'yň alyp barýan syýasaty ben görüşime göre ene şol gün güýçliňki. Enne Ukraina tarapy şu Amerikan edýän teklifine ýurtdaşlar razy bolarmy ýa bolmazmy? Ene mesele şu taýdy. Men razy bolmaz diýip düşünýän, ona da bir näçe esasan bar, sebäbim bar. Olaryň biri ine şu geçen 3,5 ýylyň dowamında Ukraina tarapynyň öz resmi aýdýan ýetkisi 100,000 adamdan geçýärdi. Ýok olanlaryň ýa wepat bolanlaryň sany. Elbette bu sanlar azaldylyp görkezilýär. 100,000 diýilýän bolsa belki 300,000'dur ýa ýarym milliýondur. Ol diňe uruş oturandan soň bellisi bar. Ondan soň şu yaralanlaryň sany, ýitirilen ýetkilerin sanynyň pesinden 2-3 esse köp bolaýmaly. Näme esaslanmaýdy? Geçen uruşlaryň netijesine esaslanmaýdy. Ýöne bir tapawdy bar. Soňky bir ýyl ýarymyň dowamyna Ukraina tarapy öz ýa-ni goşun ýetkisini has azaltdy. Bäşesi diýildi. Ozal mesela bir günne 100 adam wepat bolýan bolsa uruşdy Ukraina tarapyndan. Häzirki döwürde diňe 20 adam wepat bolýan.
Bir nemen esasından beýle boldy. Ozalym bir aýdyp geçipdim. Muňa esas bolýanda Ukrain tarapy köplenç dron bilen hüjüm edýär. Ya dronlar ullanýar. Enne ol ura diýip gurýar goşunçadan. Enne ol oturan ýeriniň akopdan ýa-ni monitor bilen tapýarlar duşmanyň ýerde oturanyny, garşydaşyny. Üstünden ura diýaly bir drony bomba bilen bolly oturdy. Ene şeýdip bular orta tarapyna garaýarlar. Öz ýetkisi az şu tarapdan. Yani dronlar yeterlikmi? Ukraina onunni şül berilýän hasabatlardan çen tutsak Ukraina tarapynyň özüniň öňleri ýan drony ýylyň ahyryna çelli 4 milyon 5 milyona ýetjek. Pikir edip görün. Her dron bir adam alýar diýende 4-5 milyon adam wepat bolmaly orta tarapyndan. Şonuň üçin Putin'e de peýdallar uruşy uzak möhletligini dowam etdirmek. Ýöne onuň etjek bolýan oýny şol 9-njy maýa çelli bizne şu territoriýalary basyp aldyk, ene şu taýdada durduk, ene şu çylykdan beýlese bizinki aňyryksam sizinki diýjek bolýar. Ýöne onu Ukraina tarapy razylyk berermi? Ya razy bolarmy? Bu mesele gaty çylşyrmy mesele. Men indi bolup duran ýagdaýlardan ýurdun içindäki Ukrainalar bilen habarlaşyp durny. Olar gaty berk dur. Olar öz ýurduny, öz topragyny, öz serhedini, öz baýlyklaryny Orsiýada ýa başga bir döwlete bermekçidir. Şonuň üçin bu uruş şuň saklanaýan ýagdaýynda diýe halatynda. Diýmek Ukrain halky ta öz territoriýalaryny ýygyny, dowlalygyny ýa lükgörüni alýança şu uruş dowam eder. Indi konfrontasiýa ýa-ni garşylyk goşulma bolmasa indi partizan uruşuna geçerler ýa partizan hereketleri. O näme diýildi? Diýmek, ine bir kiçenrek topar 2 adamdan, 3 adamdan ibaret topar, ýa-ni diversantlar diýip aýdyl. Barýarlar da ol Orsiýadan işläp duran zawodynyň ýa fabrikadan partla diýerler. Olar ene şol zawod asman üstü şoň içindäki adamlary bilen bile. Ene şolar ýaly uruş dowam etjegi görnüp dur, olam 1 ýylmy, 10 ýylmy, 100 ýylmy näçe çekjegi belli de. Ýöne şol uruşyň boljagi görnüp dur. Ukraina halky bir çeken yetkileriniň öwedini dolman ol territoriýasyny ortlara baş etmeýär. Etmejegem görnüp dur. Bir bölegi bardyr o kollaborant diýilýän ol kimiň aşagyny ýaşadygy tapagy ýok. Ýaşasa bolýar diýip çörek üçin ýaşap berilýär boldy. Olar üçin watan diýen duýgusy ýokdur. Olaryň bar için elbetde. Ya orsa hyzmat edip asyrlar boýuna şolar bilen boljak diýip berilýär bar. Millet bolan bilen halk dürlü de. Hani bizim Türkmenlerimiz bar, öz jellatyna el çapyp hyzmat edip beren ýa-ni ortlary. Düşünýärmi şonu? Şol şumal ýöwürk bilen wagrak wagt bäri, Türkmeniň bagtyny ýatyranlaryny Orta imperiýasyny. Aga bir döwür bilen bakdy, şol sany menen bilen bakdy. SSR'ň tarapyndan gulluk etdik, hasam berdik, goradyk şol döwleti, şol ýurdu, şol halky. Yani azı hakikat diýibinin başga çekenden soňra bir dünýä taryhy açylyp başlandy. Ýurdun daşyna çykyp orlarça ýyllarça taryhy kitaplar okarly. Ondan görüp oturýar. Bizeni baswaralaryndan soňra ene 135 ýyllap eşek edip ullanýarlar. Häzirem ullanýar otyrlar. Bizeni öz döwletimize meýetse yer asy ýersi baýlyklamadyk hem eýeside. Şol dikme serdarlary, oturtma başlyklary öz halkynyň ganym düşmanlaryny öz halkynyň içinden döredýärler. Şol bilen ana Moskwada oturup ýypyn çekip otyrlar, gerek wagt biraz uzal diýe galan wagtda ýygyny çekip alýarlar. Ýurdumyzyň baýlygy mana pişme paýlanan ýaly hemme göçlü döwletleriň arasynda paýlanyp otyr, ýa paýlaşylyp otyr.
Atalowlada hiç zat gerek gelse bular aljygyna baryndan aldylar tohumy bilen. Şumal gitdiysen özleri malak ediyor ýurdu taşlap ýani bular nira gitjegin bilen ýa bular gitdi komanda berýän hojaýylary ýok şuwurlukça. Ýani olam bolmagy mümkin. Ene orsiýet şuňa da talap bolup dur. Bular uruşy 9-njy maýa çelşe gije güni haýdatyp ona görüp otursaňyz Ukrainaň Parahada oturan şäherleriniň ilatyny bombalap durlar. Grazan ilaty garylyp ýatyr. Oňa da Nahili waydan ünsberlen akly zamanna ýalňyşarm bar. Ýöne degerli ýa degişli netijede şuňa üns berýän döwletem, hökümetem, döwlet ýol başçylarym ýok. Günnäne begüna grazdan ilaty garylyp ýatyr Ukrainada. Çağalarym, enallarym, garrylarym men o harbylar hazap edemem. Uruş böwri harbylar hökmen garlaýmaly ýöne grazdan millet nämişin wepat bolmaly ýan sora bar. Uruşyň öz kada kanunlary bar ýurtdaşlar. Ene şu bilen indi stada gelip durduk. Men pikir edýän Trump bilen men öz pikirim Trump bilen Putinin arasynda olsa ýa-ni hakykatdan ýaly bar. Şolu bilen emesi bar. Gürleşigi bar. 9-njy maýa çel alyngalan özümki. Soňra sen durarsyň diýip aýdylan bolmaly. Olam şol ýetişberligini Ukrainaň bombalýar. Diňe şuň karar kabul edipdir. Endi şol ýa-ni pravoslav hristiýanlaryň, slavýanlaryň emesi bayramçylygy Pascha diýen İsa peýgamberiň dogulanyny. Ine şoňa bir gün bular parahatçylyk eglan edýär. Çodýana öýdi, parahatçylyk eglan edýänem öýdi. Trump aýtdy, "Birahy solmany ýatyryň" diýdi. Ýok, indi şol birahy aýlap getirip indi bir güne goýdy. Hemşin onun aýdanyny şuwundan şol beýik bayramçylyk hatirasyny öňümizde 9-njy maý şoňa çelli ýeňşin hatirasyny biz häzir urşy besedýär. Ýok, diňe bir günlük ýatyrýar. Ondan bulara näme gerek Putin? Şol 9-njy maýa ine biz ýeňiş gazandyk. Ene 9-njy maýa gaýtaladyk. 80 ýyldan soň ine biz faşistleri ýeňdik diýjek. Ene faşist diýenem bilen gen normalýady bir dünýäden dörli diýip ben ýöne köýraýdym. Faşist diýip aýdýanym şol faşistlerden iň köp ejir çeken milletiň wekilleri. Ýani Ukrainler. Şura bilenem 41-45-nji ýylda biziň halkymyz bütün şol 10 respublikan wekilleri el-ele berip düşmana garşy görüşdiler. Iň köp ýetki çeken milletiň biri mene Ukraina milleti. Indi bugun kun 80 ýyldan soň şol uruşyň utarman ýübileyini başlan biraz şu burnum tuturup durdu. Kardeşler, yurttaşlar. Onun şonu indi ýeňiş diýip belläjek bolýar. O bile gan döktüm zaten. 41-45'te. Indi bugun kun sen gelip Ukraina halkynyň ganyny döküp otyn, onun sen ýeňiş diýip bayram etjek. Dünýäden dörli diýip men ýönekkä ýeraýdym, men näet bir kabul etmeli. Egerde men pikir edýän, şol 41-nji 45-nji ýylyň urşuny Ukraina halky bilen bolsa, şu Orsiýet imperiýasy ýa Orsiýetin wekilleri 80 ýyldan soň 80'lerde 3,5 ýyl dowam edip gelýär uruş. Aýdel 76 ýyldan soň ýa mundan öňkü 11 ýyl goşsak 14-nji ýyl goşsak ene sanana bolup dur 70 ýyl soňra sen döwletiň üstüne ortlar çolur milletin näçeden gararlar diýip aýdylan bolsa şolar ort bilen bile ýa-ni döş-döşe berip düşmana garşy söwüşer bunu. Ýok, men pikir edýän ýok. Indi şol ýeňiş hamany ort halkynyň ýeňişimiz. Bu nerden ort halkynyň ýeňişi bolýar? Oňa hem 10 respublikan wekilleri gatnaşdy. Diňe ortlar däl atayda ýurtdaşlar.
Ine şu zatları görýän boli bolup duran zatlar akyla sygjak zat diýip mene kabul edip bilemek dogrusyny. Ýöne şu real durmuşda bolup duran zatlar. Ine ýanky onun aýlan gelýär bol bärik ine Türkmenistan Orsiýada hemme zadyny umutdan mardan beri otyp. Ýogsa atlanýar men neutral döwlet ay biz hiç birin ýemesine gatylşamda, goşulşamda hani hemme baýlygyny muktyna geçirip otyp Orsiýada ok ýaragy bilen bile. O täzelikler hiç kim üçin dünýädäki hemme döwletlerden bilýän wagt gelende olardan jogap soraljak. Ýöne şuň kun bolup duranlar hani bilen hepden täzeligiň biri Merkez Aziýa döwletleriň dördüsi ýani bolan duşugyny Ýewrosaýywyň wekili gelende olara aýdýa Ýewrosaýywa biz 12 milliard dollar size kömek berjek. Ýöne şu Türkiýe garşy bir deklarasiýa gol çykmaly. Ya garşylygyňyzy bildirmeli. Şu territorial meselede ýani Kiprli meselede. Bolaram aýdýalaryň golundan çykdy. Bolly. Dün doğan kardeş näme bizine bilelikde Turan urýar. Turanyň baýdagyny, nişanyny el çarpyp tasdiklap gutlaşyp oturan adamlar indi bugun Türkiýanyň ýeňsesinden pysagurýar. Biljekmi sen aglajakmy? Ne bolup duran zatlar? Özüm 12 milliard dollar satyldylar. Bir sotada gyrada galan, goşulşman şolary galan Azerbaýjan. Sebäp Azerbaýjan bilen Türkiýanyň gatnaşygy, ysnaşygy hakykatdan ozallan gelýär. Ondan Türkiýe Azerbaýjany gaýtaryp alyp berdi ýemani şol Garabagy. Var bolan zat şol. Geçen hepdeden Merkez Aziýa döwletleri özüniň nähil dostlugyny, doganlygyny, gardaşlygyny, täze Turan döretjekdigini tersine subut edip berdiler. Ştaýda men hem gynanýan zadym var, hem begenýän zadym var. Gynanýan zadym şu Türkiýe hökümeti diňe Erdoganyň özü bütün hökümeti şol ynanyp Anarkylar bilen dostlaşyp men Türkmenistanyň gözüňe tutýan esasan biziň näçe sany ýigidimizi Türkmenistany ekstradisiýa tapşyrdy, bir kanun ýagdy. Egerde şol ýigitler Türkiýede galan bolsa, ertesi gün Turany gurmaga kömek etjek ýigitler şol. Näme şol atlary bilen akmy görmedimi Türkiýanyň hökümeti? Näme bularda siýasatçy ýokmy? Şu zatlary anşaryp biljek ýa bir göz ýetimi bir kädim öňünden görüp biljek. Ýa bular küççüleri ýokmy? Bular strategleri ýokmy? Taktikleri ýokmy? Hiç zatlary diňe bular pul görýän bolmaşamel. Başga hiç taktik düşünýän. Eger biraz ertek günü şu döwletler alada edilýän çyn bolsa, Turany tarap hereketi başlanýan çyn bolsa, şonu isleýän bolsalar, onun hem gelecek günün Turany döredip biljek ýa ýöredip biljek ýaşlary kellesine halta geýdirip ekstradisiýa diýerler Türkmenistana ýa bir Özbekistana dakdylar. Ne bolýan zatlar? Hiçten geç ýaşy diýme, ol elbetde men içki dünýäm ýa içki dünýäm kabul edýän zat ýa isleýäni arzuwy. Hiç bolmany şuma Türkiýe şu oradan adamlaryň ýygyny talap etmäge dolu haky bar. Türkmenistanyň, Özbekistanyň, bilema Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň siýasatçylary bar, uğradylar, deportasiýa. Ýöne biziňkileň ady familiýasy bar. Ştaýda şu çykyşyma bar, olam estuga tiýdiňler, Türk tarapy meniň gatga gole. Hakyky gardaş bolýan bolsaňyz, halkyň tarapyna çykyş edýän bolsaňyz,
Diktatörlüğün eden oyununa göre otursanız. Gelecekte de şobor. Sen olur orsun karşısına hiçbir zaman gitmeye. Gitmesegim görünüptü. Ne için? Onu mu edip beri? Türk dünyasının ya da Turan'ın emele gelmeğini ilkinci novatta karşı ortaya. Onu ular tarihi sevişler, tarihi katnaşıklar, uruşlar görkedi otur. Böyle onun daşgarın hana kapitalda doğrulaşır. İran otur. Onu bulamine Türk dünya karşı ya bana Güney Azerbaycan var, Güney Türkmenistan var İran'ın territoriyasında. Şular bizden bir gün garaşsyz boljak, Turan'a goşuljak diýdi. İran'ı näme gäle Kaspy deňzinden 1% mi ýetmeýär olar. Bir de lokal problem. Olaram islana şu Turan'ın ya Türk milletlerinde devletlerinde birikmegi. Bular Türkiýanyň ýol başçylary bitaýdy. Gaty ýabygly hereket edýärler, bular pikir edýär, şolaryň ýol başçylary bilen hazyk kuzyk edip ýapyk gapylaryň aňyrsynda bir zatlar görleşdik, halklarym şoňa razy bolar diýip. Ýok, bolmaz. Birinji nowatda olar razy edýär. Ana Putin näme diýse şonu edip otylar. Ya Hytaý näme diýse olar edip otyr. Hytaýa mı garşy? Turan'ın döremegine ya emele gelmegine. Sebep o öz içinde neçe milyon hani Uygur milleti var Müslüman. Ya Türk millet. Ne? Şu zatlar bolup durka Türkiye bir kadim öňünden görjek bolsa halklara hyzmat etmelidir. Hyzmatdaşlyk diktatorlar bilen ya dikme serdarlar bilen etmeli däldi. Şol edilmedi. Bu ýanky aýdalym, birinji bu ýanky ilkinji ýeme eşalona girýän döwletler, Turana garşy duran döwletler. Emma mundan daşgary Erdoganyň şahsy özüne garşy duran döwletler bar. Ene olan bir Amerika, olar Erdogan halana. İkincisi İsrail, olar ama Erdogan halana. Şu Suriýa meselede Erdoganyň o taýda eden işleri var. Bitiren hyzmatlar diýip ne bolmasa. Goşadyrna üçin ya goşadyrnaksyzmy onu özüň üçin. Yani şu Suriýada ýol başçy bolup oturan adamy häkimet başyna getiren uly ýardam eden Erdoganyň hökümeti. Ana bular garşy onuň Ýewropaýa garşy. Ýewropa bileşigi. Näme üçin? Olar aýdýar Türkiýede insan hukuklary berjay edilen. İki topar, bir topara lükgalygyna şu Turanyň döredilmegine garşy, emma ýanky soňky ikinji tapgyra berýän döwletler şahsy Erdogana garşy. Onu Turana garşy da, ýöne Erdogana garşy. Ondan şu taýda düşünäýmeli. Erdogan halklara bil bağlaman, diktatorlara bil bağlasan, olaňam hemmejigini oturtma kim akıllygyny bilmän durana, esasen şu ben Türkmenistanyň kyn gözüňe tutup aýdy. Ana? Ýagdaýlar şular ýaly. Olaram Putin şoňa bolçatmaly aýdandyr, hemmejigine bar bolçatdylar, gitdi. Ýewropaýyň wekili bularyň 12 milliard pul paýlanmaly. 12 milliard ne poh? Mesela Türkmenistan'ın yerine aslında 52 trilyon dolar yatıyor. Kazakistan'ın toprağının aşağına 54 trilyon dolar yatıyor. İkisinin olsan 106 trilyon var ya. Belki 110 trilyon. Ummatsız pula bırak. Bütün Türk devletlerine, milletlerine 500 yıl, 1000 yıl işlemede yeterli. Sögda sattık işlerini çık bolsa o pullar näçesi köpelmeli. Ana şu kun ýagdaý şeýle bolupdy. Bir Turanyň döredilmegine päsgelçilik berip oturan şol orsiýetde Irakdan bellidi. Zhirinovskiň döwrüne diýerke aýdan sözlerini ýadyňyza salyp eden hereketlerini orsiýetin dumasynyň ýa-ni ýol başçylarynyň şol sanyny Kımat
okol görünüp dur. Sonuna bile netije çıkarmalı. Son netijani Türk hökümeti ya Türk yol başçıları çıkardı deyip aydı bilecekler men şu mümkün. Sebep biz elimizden gaňryp alynan ýetgilerimizi bilýär. Şol ýigitlerdi, täze Turany urjagam, täze Türk döwletleriniň arasynda täze gatnaşyklary hem syýasy hem ykdysady hem harby gatnaşyklaryny urunmaga taýýar kadrlar bardy. Ine şonuň näçesini alyp gitdiler Türkmenistany, Özbegistany ýa ýene bir ýere. Ýöne arzu eden zatyň hem watan bolup durana halkyň arzuwy bir zat yol başçylaryň başy bolup durdy. Halk bir ýany, döwlet bir ýany diýişýär. Ine şu meselede bizini şu ýere gelip durduk şuwlukça. Ertegi gün nähir bor, onu wagt görkezler biz öňünden aýyp planşet karýar palçy del bizden faktlar bilen işleşmeli bolýar. Ýöne siýasat günne ýetgäp dur. Her bir tarapy. Sebäp Trump'am şol bir aýdan sözünde durup bilýän adamlar bir gün bir zat aýdy erti ýyzyn alýar. Ana salatlar bir gün ýatyrdy, bir gün galdyrdy, bir gün oturtdy, bir gün ýene ýatyrdy. Düşünür ýaly bolmady dünýäde. Ana hemme zadım şuma haritlaryň gymmatlap edip otyr, şerhetlerim beklenip ýatyr. Esasanam ýa-ni transport uğry maşinler baslyp ýatyr. Ne Amerika gidip bilen ne de Amerikadan getirilen ne Hytaýdan çykýan ýa ota öňkü düzgün bozuldy. Ýol düzgün bozuldy diýerler bir gün bir gözegine getirin. Şoň gowy şäherdi balaýl Aşgabatda bir günleýin svetofor ösde bir göleroş. Adamlar net maşinler sürmeli. Näçe maşin çakışar şu gün ýa peda bolar. Ene şu mar dünýäde tertip svetofor ösdi. Indi döwletler näme çeginmeli herse bir ýana urunýar. Herse özüne ýaran boldy, her bir döwlet özüne çykalyp boldy. Ene şeýle ýurtdaşlar. Ene häzir bir zaman ben sualy Ştaýda ene bir aýdylmaly soraw berilip durmany. Ýa-ni şol Amerika bilen Israil Irana karşı uruş elan edermi ya hücum edermi diye harbi taýdan. Bu bir gata çylşyrymly mesele ýurtdaşym. Sawal beren soraw üçin yerlikli soraw. O çoğdugan biler, çözmanan biler diýip aýsam onda bir baştan sowma jogap berdigim bar. Ýöne näme üçin çözup bilmez diýilen meseleň üstünde durýarly birazajk. İran Islam Respublikasy bilşimiz ýa şu gün Orsiýadan iň ygtybarly we iň ýakyn harby taýdan hyzmatdaşlyk edip oturan döwleti. Boluşy bilen nokat goýaýmaly bolýar. Sebäp eger häzir Orsiýa Irany ikilik edip Amerika ay bar bombalan nämeseň Irany özi işini diýse, Irany ondan Orsiýada görkezek oýny bardyr. Şoň üçin men pikir edýän. Orsiýa Şumaly Ýetmiş birliginden Amerika bilen gürleşýändir. Israil bilen plan zat diýip aýtmaýyn. Ýöne Amerikanlar bilen gürleşýändir, siz bir goşulmaň hany Israil nämesi şonersin siz şolary ýarag berip otyrsyňyz. Öz günni özü görsin diýen ýaly. Ýöne Amerika hiç eşen Israili ýeka goýman 48-nji ýyldan bäri. Şu güne çeldi. Gelecekde de goýmaýar. Näme üçin Trump Bidenin administrasiýasyny özüni kritika edýär? Ýani Ukraina kömek edelik üçin. Ýöne näme üçin Bideni kritika edenak ýa-ni Israil'e kömek berip oturan üçin. Harby kömek şolsan. Sebäp bilen aňyrdan gelýän düzgüni tertibi gürleşigimi şertnamasymy şol
İsrail döwletine Amerika elmeden kömek edäýmeli. Edi we motiv. Ýöne beýdiligi häzir Trump o İsrail bilen birleşip Iranyň üstüne çözermi? Men pikir edýän ýok. Täp ol çözse ana aňyrda Hytaýym Taýwany gönü basyp alar şoňuň özüne. Häzir şol diýmede bir Hytaýyň harby flotilýasy, ýani deňiz flotilýasy, ýararly güýçleri Taýwanyň töwereginde. Olar mesagadyna garaşyp berdi. Şoň üçin dünýede şu real çalışylmaýar diýmeli gelip durýan men pikir edemek, o Israil çözdüp biler Iranyň üstüne. Ol gowru haýwatam däl, ol Israil Iranyň öz içinde näçe sany şol ýa-ni garşydaşlaryny şu taýda terror edip ýogatdy. Ol Arap döwletlerini şu guramadyrdylar bir topar Hezbollah diýdi, Hamas diýdi, ýene birde. Ine şonuň ýol başçylaryny hana Iranyň öz içinde ýa Siriýada ýa ýene bir ýerde Israil'in gezgen bollugy duran ýerine bular ýok etdiler. Şular ýal hüjümler edip bilermi Israil? Elbetde edip biler. Iranyň ýanky ýadro ýara programmasy bar. Onuň ine orsiýet kömek edip otyr. Onuň Türkmenistan bilen şerhetde. Şu ýerler bombalap bilermi Israil? Elbetde. Tehranyň öz içinde bir topar laboratoriýalar bar ýa daglaň içinde şol ýadro ýaragyny atomly bombany döredip ýa çykaryp biljek. Ýa-da neutron ýaragy. Şular bombalap bilermi Israil? Elbetde bir Israil'in elinde nähilligen täze döwlet ýa döwrebap ýara bar. Şoň üçin Israil'in Irany üstüne hüjüm etmegi ol %90 ýa 99 diýbarsagan bor. Mümkin. Ýöne Israil bilen ýa-ni Amerika birleşip Iranyň üstüne çözer diýse, onu orsiýet çeker Trump'yň jylawynyň, ama Hytaý çeker Orsiýadyň jylawynyň eger Orsiýa Trump'a tarap ýykdan etjek bolsa şuň kisiýaly. Onun üçin bilen ýüpi bir-biriniň eline ýurtdaşlar. Onun üçin uzakrak kisi ýüpin çekýär, birin. Her siniň biriniň öňünde ýa bergesi bar, ýa borjy bar, ýa günäsi bar, ýa edip oturan tutyň ensesine edip oturan gara sowdalar bar. Ne bolly? Şu zatlaryň hemmesi birigip, ine şuň kun şular ýaly bir garanky mozaika döredi. Ertesi gün plan zat bolur dip anyk aýtmagy hiç şuň kun mümkinçilik ýok. Onu aýtmak gerek. Hiç mümkinçilik ýok. Erti näme perdeden gopurjak olam näbelli. Ola çözdüp dur. Ukrainanyň üstüne şu gün 1 kilometrden ýarym kilometrden. Adamyň sajagy ýok, ölýän ýa garylýan orsiýet tarapdan. Olar onu sanagan agam hasaplanagam. Şu 9-njy maýçely alanmada özüňki diýýär. O halk bolmady, Putin'e belirýän zady ýok. Gulmaçymy şu edilip oturulan işler ýa jenaýetler şondan habar berýär. Bundan başga maňa da berilen soraglar bar, hanmurada sen göreňakmy öňe Palestin halky barada haçan aýtjak, olar garlyp durady. Palestin halky barada aýdyldy. Bir gezekde Azatlyk radiosyny alyrsaň şu 94-nji ýylyň 93-nji ýylyň bäri aýdylyp geldi. Ýöne şu taýda ýene de şol gün güýçliňki gowruga diýişliňki diýilen teoriýadan ýol ugralsak Feredin şu taýda näçe gezek 48-nji ýylyň bäri näçe gezek şular özara uruşdylar. Palestin bilen Israil. Ýöne hiç haçany Palestin Israili ýeňen ýeri ýok. O birowan, bäşowan, basybarly ýa duýdançylykda gelip 100 adam ýa 1000 adam ýa ölürdi ýa owrlap gitdi. Ol başga gep. Ýöne bir strategik taýdan bir şu ýere allyk, biz şu ýeriň eýesi, şunun bilen 20 ýyl, 30 ýyl ýa 5 ýyl eýlep oturdylan adam ýok o taýda. Şonuň üçin bulara hemen üstüne çözýärler, güýçlerden de çözýärler, özleri çözýär.
Palestinli. Özleri sözde provokasiýany gurnaýa. Gidin nämedin daş bilen eman İsrailler daşlaýaly. Olaň eline dene. Iň bir sabrymany ýaraly. Oka tutýa bolly gotor. Bularam giýjelerini şol ýerdemelerden özleriniň ýasan turbadan ýasan raketalar bar. Şolar bilen nira barsa, nira ýykylsa, nira düşse, nämen partlasy, öz işidip goýber gotylar raketalar. Olam barp harba berdiň üstüne düşene barp şäherliň ýaşaýjylaryň owalaryň öýleriniň üstüne düşýär. Orada bir de tapaw diýip, şu näçe köp İsrail garylsa bir de o diýip Palestinliň öğretýän ýemmez şu. Ýoksa gelin endi şu soňky ýyl görelim dene şu geçen ýyl oktýabrda bir ýyl boldy. Eni ýyl ýarym şuma. Şu ýyl ýarymdan ozal kim şolara azar berdi ya, haýyş etdi. Ben barda hana şu taýda bir dünýäden ýygnanan ýaşlar festivaly gidip bu çölüň içinde. Şolaň üstüne çoğuşadyň da şolar garynda galynym awy ýefir edip alyp gidin diýildi. Etdiler. Ondan İsrail jogap bermedi. Ondan her bir İsrail öldürülen İsrail üçin bular onu istem ýüzesip bular ýygyna ganalylar. Şoň şeýle boljagyny bilip dura. Men şol Palestin döwletiniň halky däl, şo Palestiniň içinde hani Hamas diýdi, näme diýdi, Hezbollah diýdi. Şonuň hemmesi şo Iranyny aňyrdy emesi. Diýip Iranyň elýär ýurtdaşyny. O taýda oturan ýerine bu halky öjükdirýär. Bizim görýän zady biz ene telewizionyň şu kartinka çağalar, ayarlar, garrylar, gurtlar, grazdan millet kırılıp ýatyr. Hani o jaýlar üstüne ýykylyp. Hawa. Ene biz şonu görýär. Ýöne şu jaýyň aşagyna ýerdeminne şolaň harby eskalatlary bar, harby goşunlary bar, harby ýaralar bar. Ýa-ni şolaň terror toparlar. Şonu göremde abi. Ýörüti getirip şu parahat halky şolaň mesela bazılarının yokarlarını yerleştiriyor jaýlaryň içinde. Çara bir zat bolsa da dünýä jary diýär. Dadı bidatany bizimle parahat halkymyz garýarlar diýip. O parahat sen halkyň çykylap duran bombaň ýa minaň üstünde ýaşadýany zat. Ýasaklap otyr, girew et. Şonu görüp, şonu bilip indi pikredip görün 48-nji ýyldan bäri gör bak näçe ýyl geçdi ýurtdaşlar. 80 ýyla golaý wagt 77 ýyl. Şu 77 ýylda uruş diýnana şu toprakda. Näçe nesil, näçe goşak çalyşdy. Parahatçylyk isleýän bolsa. Şu iki tarap oturup ben bir topar programmalar bilen ol SSR zamanından beri Palestin şahaları bilen İsrail şahalarını belelikde alıp gidip o lagerda, bir sanatoriyada, o yurtta, bir teplahotta, bir parahotta aylardılar. Şunu bir öğrensin. Han netice. Şon üçin men görüp oturan adamdan uğralayan yurttaşı. Men ganxor adam da elbette canım yani o çağalan wepat bolup oturan. Ýöne öz töweregine, Palestiniň töweregine Arap döwletleri şu Palestinlerden ýüze gurdular. Terhedini yapdylar. Gelmesin şura bärik. Ene şol o Ýewropa çykarlary mana Palestinler eline baýda galyp Allah berer. Onu görüp mene yerli halk şular uğradyň öz ýurduna gitsin. Hani Şwedlerim şonu da götürünni. Bele bir iyi misala durmuş gerek. Uruşak bolsalar gitsin hani öz topragyny. Söwüşdiler kim bilen uruşýan bolsa, ýöne Şwediýada bize bular ýa düzgünem gerek, tertibem gerek. Beýle o demonstrasiýada gerek diýip durlar. Ene geldiňiz azat ýurdu. Oku, bilim alın. Alımlyk derejä ýetin. Sonra öz Palestin halkyny da ýerde işte peýdaňy diýen nepiňi der. Ýok. Bärik gelip mene ellerine aýda galyp Allah berer Palestin halkyna azatlyk diýip. Azatlyk gerek bolsa hana gitde Palestinni uruş. O Türkmenistanlar 7 ýerde 7 ýolumyz ýapyp durar ýa. Açyga.
Palestin'e gidecek bolsaň yol açyk şuma. Näme üçin giden aklar? Ýewropada ýaşaýarlar, Ýewropaň hödüýürüni görýärler, ýurduna da gidesler gelenak, dady bidat diýen gyýrýar. Garry ýok şolaň üçin hemmejigem şol ýa-ni men niýen orta ýaşdaky ýaşlar erkegi denani. Ondan bir dahil düşünmeli. Siz sorýaňyz da menden alma da haýpyň gelenak mı olur? Olaň öz halkyna haýpy gelýär, mene Ýewropada ýaşap ber. Edýän işlerine bir seredin. Şu taýda pul ýoňap, akydip şol ýemede Palestinnaky terror toparlaryny paýlanýar. Şolara kömek uğradylýar. Ondan Ýewropa çydar bu zatlar. Ne bolýan zatlar? Dünya bulaşdy, onu aýtmak gerek. Ondan maňa şo sora berýän adam men size bolada aýdym. Beýle janyňyz ýanýan bolsa, haýpyňyz gelýän bolsa, edin sizem kömegi. Gumanitar kömek edin. Uğradın ýygynaňda pul ýöne şo halky uğradın. Halkyň adyndan görülýärleri dälle, halkyň özüni uğradın. Ya getirin şo halky çağıryndy. Öz öýüňize myhman alyn, Türkmenistany getirin. Ha? Başarandakmy? Onu öz başarmayan zadyňyz näme üçin siz menden sorýar? Men kömek etmeýän nerden bilýän? Ya kime kömek edýän, ya kime kömek edemem? Borcumam size hasabat berme. Yok. Siz menden sorýansaňyz, amra da mene şeýdi, şu işler ýetip otur. Sen ne de badyra şo mümkinçilik diýip soran bolsa, onu men başgaça jogap bererdim. Yok, sen şo taýda otyň, sen näme bulara haýpyň gelen akly? Sen nirde otyň? Ýurtdaş. Sen özüňe bir haýpyň gelýärmi? Hani atalogul depäňde şänlikde otyň. 4 milyona yetmeyen halkımız 2 saniyene atalogul emrini çıkıbilmänini, kellesini yerden galdyrybilmän otyň. Bize döwlet galmady. Hani aýdym. Türkmenistan'da devlet, hükümet, düzgün tertip, konstitusiya, kanun bar mı burada? Meclis yok. Kurban ol atası basıballı. Meclisi, strukturası bile. Onun üstünden getirdi, halk maslahat deyip, yine de 4100 adam koştu. Öz spesifik sanığı. O deputatların onun sanığından gelen adam. Yani iteyesin, psikbiyikesin tanımayan, birine hiçbir kanunu sığmayan, o romanda öyle, şu ağzından çıkan zaten kanun ettirip. O zarla görülen yaka adam yok o özünden başka. Bir fikir edip görün. Şu halk maslahatı değil yani. Hey bir yerde istedim, niye yaptığımlar, şu gün etçel. Şu halkın adından görülüp, halkın derdini ağzından yakaca adam bollu mu? Aydın bana, men etmedim. Geçen 35 yılın devamını. Oğlum bütün hükümetini sırtının aşağına soktu. Harpandan şermenle näme edip näme koyup berenden bilen hani ol halkara öýmeleri, guramaları gatnaşýa bol. Tur kersen getir. Beýle kilen ýany durýan bilen gurlaw bilen görüp dursun da o çağan ýagdaýyny. Hani yo onu maz gördü. Ayarlagan bütün Türkmenistan Gyzyl Ýarma jemgyýetiniň ýol başçysy Gurban Oly şol gözipe geleni bäri 2007-nji ýyldan bäri. Olama ine basym 20 ýyl bolýar. Şumal 18 ýyl şol aýalyň şo taýda oturan. Näçe milyard dollarlyk kömek geldi bütün dünýäden. Şol sany Gyzyl Has guramasynyň üstünden, Gyzyl Ýarma guramasynyň üstünden. Hança kömekler, halka berilinmi? Yok. Özlerinin döreden öz hizmetkarlar var her şehirde, her etrafta yani apteklerde şolun üstü bilen şu gelen dermanlar sattılar. Mut gelen adı pulu sattılar. Pulunu mu yazıyorsun o ruvatıyla? Ana ayarlığı şu. Ne? Ne? Gıydı çıktı ana. Bir heptelikte. Onu beni Türkmenistan dolandırıcılarının biri. Hana Özbekistan prezidentin gıydı gelipdir ikisini. Appete çıktı.
Honnon märsi bolup hamana bir döwlet işgär hökmüni boldy meň başyma Indira Gandhi gelipdir bilema Türkmen eşikmi hinnilen sarysymy ne biziň döwletdi oturanmys şol häzirne bir ahtygama çykar bir ýerden oňa näme wezipe beriljekkä ýegerler hemmesi eýeljegini eýedi ýewleri Türkmenistan döwlet däli Berdimuhammed bilen maşaly potrodyna urly bir döwür ýurtdaşlar. Siz meni gözüňiziň öňünden ýorkany açyňdy göreýin. Gelecek ýok. Hiç kimi şutaýdy. Şu rejim bilen razylaşyp ýaşajak bolsaňyz gelecegiňiz ýok, ýene bir gezek ýok. Ya görüşmeli, ya da siz millet hökmüne ýitip gitmeli. Näme bu taryhda ýitip giden milletleň, döwletleň, imperiýalyň sany az, oturumda okan, internet mümkinçilik berýär. Biz döwlet gurmaka hem dargap bar. Dargajagym görünüp dur. Ýene de 10 ýyldan soň şu gün Türkmenistanyň nesillip ýetişilip oturan çağalarym asla bular gorgorlyk derejesinden ýokary galanat. Ilmam ýok, bilmem ýok, hiç de adam ýok. Ol ýanky başy sumokla bilenim aňlaryna siňdirýärler. Aýyne padşahymyz, aýyne şahsowgady, şahserpaý, aýyne beýigimiz, nämämiz. Aýho. Oňa padşah diýençäň bir konstitusiýaň birinji sahypasyny açyk görün, şu görün ýazyly duran. Türkmenistan dünýäwi döwletdi, padşahlyk dälebi. Ýok zady bar edip görkezýän. Soňam arz edýäňiz, aý biziň durmuşymyz şeýle. Biz gulgurnak edip, özüňiz gulgurnak boljak bolsaňyz bolarsyňyz da. Başgasy näme düşündirmelisiniz? Ýöne bir zat men umytlanýan zat şu mesele, şu ýagdaýy düşünýän ýigitlerimiziň, gyýlamyzyň sany gün saýyn köpelýär. Ol gerekçe de ýöne adamlaryň düşünjesi artyp başlady. Bir näçe wagt dowam eder, näçe wagt talap eder. Bize belli däl. 1 ýyldanmy, ýarym ýyldanmy, 10 ýyldan boljakmy? Onu biz ölçäp aýdyp bilmeýär. Sebäp halkyň özünden gerek. Şuman 5 ýyl ýarym ýyl bäri ene geýje günni ekranyň öňünde kardeşlerimiz bilen düşünürip otur. Nämeler bolup geçýär, nämeler bolmagyna garaşylmaly, nädip üýtgetmeli, nähil Türkmenistany görmeli. Ýolumyz nähil bolmaly. Şundan soňra edilmejek bolsa diýmek, şu durmuşa kaýyl bolýan. Şu gulçuluğa kaýyl bolýan, gul bolup ýaşamak. Onuň sonra çykýar mundan 100 ýyl ozalan galyjyndan gaýnap berip türkmenler niresendi. Näme boldy bular? Soňky 30-35 ýylyň dowamyny emele gelen şu nesiller tanar ýalylar. Bir ýerde maşin söwdasy bar diýse, bir hepden dowamyny 50.000 sany näme bar? Ýazy bar ýa giyip görüpdirler şonu. Emma şu siyasi temalardan döwlet barada, halk barada, geçmiş barada, gelecek barada edilýän görüňleri dinleýän sany bir hepden dowamyny 3-4 000 ýa 5 000 adam. Şol ýeterlikmi 4 milyon ýylaty? Ondan näçe wagt talap etjek şu? Şu iş pıttallap gidemiz bilen haçan biz maksadymyza ýeter. Bir adamyň ömrü ýeterlikmi şu amal etjek bolýan işlemi? Ne sonra? Ne soragam size berýän, oturuň oýlanyň özüňe gerek netijeni çykar. Başlan wagtyňyzy alan üçin sesim biraz bowrak diýip ýarawsuzlyk berýärli. Bolýan, sag oturuň sagapda görüşelim ýurtdaşlar.